Yaşay sayın öňündäki bedelen meydansa arkadag şäheriniň idaralarynyň ýolaçylary, il tiýlegli ýaşullar, kümüş taşly eneler, şäheriň köp sanly ýaşaýjylary, mihmanlary hemde jeňilçilik guramalarynyň we köpçüliklerini habar berişleri işlerleriniň wekilleri ýygnanlar. Davrada çykyş edenler şeýle gowançly pursatlaň berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň we hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman terdarymyzyň tagallalary bilen mümkin bolup, ilatyň awadançylyk derejesiniň ýokarlanmagy hakynda aladanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň netijesini bellediler. Türkmenistanda äkli degişli dödümün kemali gelmegine toplumlaryň çemeleşmeleri üçin etýän ýörelgeler halkymyz üçin ýaşaý saýlarynyň gurulşy goýunça ýaýbanlandyrylan durmuş maksatnamalaryny öz beýan tapýar. Muň üçin hemde şular ýaly oňyly jaýlarda ýaşamagy döredip beren azaýyp mümkinçilikler üçin täze jaýyň eýeleri, türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman terdarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirip alkyş sözlerini aýtýarlar. Olar hormatly prezidentimizin ýollaşylygyna, azaýyp döwrümiziň toýlary ýaraşýanlygyny buýtan sülenýärdiler. Şeýle hem çykyş edenleň belleşleri ýaly, ýurdumyzyň ähli künjeklerini ýaýbanlandyrylýan giň möşörli özgertmeler ak mermerli arkadag şäherine hassa batly depkinlerde amala asyrlýar. Özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirmegi ýurdumyzyň raýatlary baradaky asylly ýörelgeleri esaslanýan döwlet siýasatynyň rowaçlyklary betlenýänliginiň nowatdaky suwtnamasydyr. Arkadag şäherine gurulan binalar meden durmuş ilim bilim maksatly desgalar, lukmançylyk we sport merkezleri, döwrap ýaşaý şaýlary, giň we tekiz awtomobil ýollardyr seýilgäkleri, sebitde deň taý bolmadyk akylly şäheriň gözelligini artdyrmak bilen bir hatarda halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna, ilady hödürlenýän durmuş hyzmatlarynyň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegine möhüm orny eýelýär. Davaran esasy purdady gelip ýetenne, täze jaýlaň öýlerine asarlar davarly ýagdaýda goşurly. Täze öýüň asarlaryna eýe bolan arkadag şäheriniň öňde barjy taglyk goruş işgärleri, şeýle bagtyar durmuşy peşkeş edenlikler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman Lukman Alim arkadagymyda, hemde hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman terdarymyda tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Hemde janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, alyp barýan uly we jogapkärli döwletli işleriniň hemişe rowaçlyklary betlenmegini arzu etdiler. Soňra bu ýerde arkadag şäheriniň medeniýet we sunawdy işgärleri özleriniň joşgyny aýdymtaly çykyşlary bilen täze jaýlara göçüp gelýän maşgalalaryň şatlyk şowkunlaryny belende göterdiler. Aýdymtalarda döwrap arkadag şäheri, türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman terdarymyza medeniýet we sunawdy işgärläriniň joşgyny aýdymtalary dowamly alkyşlar bilen fina bolup ýaňlandy. Soňra davaran çäklerine oňa atnaşy il tiýlegli ýaşullar, ak taşly eneler we hormatly mehmanlar arkadag şäheriniň öňde barjy taglyk goruş işgärlerine berilen öýlerde döredilen amatly şertler bilen tanışdylar. Şoluň gurulşygyna we injamlaşdyrylyşyna, bidek işlerine iň häzirki zaman usullaky sözgütler ulanly. Öýlen aşkanasy, eýwanlary, olaň guruluş gaýratynlyklary amatlyň ýokary talaplaryna dol alaýyk gelýär. Bina edilen jaýlyň gurulşygyny türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyň, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman terdarymyň bildirýän talaplaryna alaýyklykda dünýäniň öňde barjy tejribeleri, täzeçil we häzirki zaman usullary we milli binagarlygyň ýörelgeleri bilen goşuklykda ulanly. Şeýlelikde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymy tarapyndan başlanan, hormatly prezidentimiz tarapyndan durmuşa geçirmegi üstünlikli dowam etýän döwrap özgertmeleriň azaýyp miwasy bolan bu täze ýaşaý şaýlary, olary göçüp gelen bagtyar maşgalalar üçin Türkmenistanyň saglyk goruş we derman senaty işgärleriniň güni münasibetli uly sowgat boldy. Hemde türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyň döwlet adam üçindir. Arkadagly gahrman terdarymyň watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen baş ýörelgeleriniň durmuşda amal bolýanlygynyň nowatdaky suwtnamatyna öwrüli.